Ukrainanyň paýtagty Kiýewde Ýewropa Birleşigine ygyrarly demonstrantlar garaşsyzlyk meýdançysynda ýygnandylar. Protestçiler prezident Viktor Yanukowyçyň tutumyny üýtgetmegini we Ýewropa Birleşigi bilen assosiasiýa ulalysygyny baglasmagyny talap edýärler. Ukrainanyň gurulmy iddiany ulalysygy Vilniusda geçsek sammitiň dowamında baglasylmagyna garaşylýardy. Emma Ukraina hökümeti Russiýa bilen sowda gatnaşyklaryny üstürmekçidigini öňe sürüp ulalysykdan ýüze burupdy. Bakuda prezidenti dalas eden Jamil Hasanny Azerbaýjanyň hökümetine ýüzlenip, Ýewropa Birleşigi bilen integrasiýa bolmak üçin köp tagalla etmäge çağırdy. Ol ýurdun resmiýetlerine ýüzlenip, assosiasiýa ulalysygy boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeklerine çağırdy. Russiýada Kreml Moskwanyň Gyzyl meýdançysyndaky Fransiýanyň moda markasyny mahabatlandyrýan uly çemadanyň aýrylmagyna görkezme berdi. Gürüm gidýän bu desga Rus kanun çykarjylary we turistler tarapyndan tanqidlanypdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanış boldyňyz.